Salam mehmanda bollar. Ýedi izleýärler, gadyrdan tomoşaçylar. Teknik täwirlikler dowam edýär. Öňünden bildirişi etmän şeýle garaşylmadyk ýagdaýda başlaly. O niräçeni gidibilsek gideli, ondan soň isleseler päskel bersinler diýibem. Maslahat geldi. Şeýle teklip edenler bolýar ýöne. Şonda da bu çärede mehmanda bollar. Tekniki täwirlikler gynantagym dowam edýär. Sahipamyza garşy, kanalymyza garşy. Hakyky görkezjiler bilen, hakyky sanlar bilen kanalda görünýän zatlar bir gelen ok, gawat gelen ok. Muňa bilen baglanyşykly resmi arzulamyzy, talaplarymyzy hemme zadymyzy berdik, ýüz tuttuk. Ýöne edil häzir bir üýtgäp barýan zat ýok. Şoň üçin esasda biziň niýetimiz düzüw, pälimiz ýaman näl, Hudaýa şükür. Halkyň halal, halkyň hakykat göreşine gollaw berjek bolup, elimizden geleni edýär. Allahan hakykatdan, halkymyzdan, päklikden, halallykdan il gün üçin jan edýän, koşýan bizi haýır dowada ýatlap, ediderli ýagdaýda ýurdun içinden, daşyndan, dürli ýerden maglumat, material berip oturan, teklip, bellikler niyeti oturan, gollap oturan illeşlerimize, ýürekleşlerimize, doganlarymyza, eňleşlerimize çäkli minnetdarlyk bildirýän köp sag bolun mehman doganlar. Aslında bugünkü biziň esasy gün ýaýlymyzyň temasy bugün saýlaw bolmaly. Saýlawda şu Türkmenistandaky absurd hökümetiň diktaturan samsyk bolgusuz propagandaçylary absurdun täze rekordlaryny goýdular. Saýlawda samsyklyň, biderekliň, nakyslyň, bolgusuzlyň, yalançylyň, kezzaplyň, satançylyň, ýallaklyň hemmesiniň rekorduny täzelediler. Gynantagym käbir halkara guramalaryň adyndan Syýynçy hökümine Türkmenistana baran inhabi saýlawlary syýynladyk. O saýlawlar şular ýalakay talabalaýyk gowgeşdi zat diýilip satylan adamlaryň açıklamaları zatlaryň boldy. Şoň üçin ony bu ýaýyndan soň eder. Bu ýaýlymy biz nesip bolsa bir sagada galdyrman, bir sagadyň dowamynda eger mümkin bolsa 40-45 min taýýarlama gözüňe tutýar. Şoň üçin mümkin bolgundan tesirlerde zatlarda gatnaşak watandaşlarymyzdan şoňa görä aktiv bolsalar çäkli minnetdar bolarys. Bugünkü temamyz mehman doganlar Türkiýede täze dernek ýagny jemgyýetçilik guramasy. Biz kän ýer tutmasyn diýip gysgaldyrak ýazmaga synaşdyk. Şoň üçin biziňki temamyz Türkiýede täze dernek ýagny jemgyýetçilik guramasy açyldy. Many köpüňiz bilýäňiz, hawa muňa bilen baglanyşykly gaty köp soraw, garaýyş gelip gowuşdy. Maglumatlar gelip gowuşdy. Şolaryň hemmesini bir hamýerda ýogurup şuň başardygymyzdan halkyň seslenmelerini, halkyň garaýşlaryny ýene halka ýetirer. Görmedik, eşitmedikleri, görüp eşitenden şaýat bolanyň maglumatlaryny, garaýşlaryny, pikirlerini, tejribelerinden peýdalanyp gelen netijesini hemmesini şuň siziň dikkatyňize ýetirer. Bugünkü biziň temamyz, gün ýaýlymyzyň temasy Istanbulda açylan täze dernek. Yani türkçesi dernek. Indi esasy köpçülik Türkiýede bolan soň, Türkiýedäkilerim has köp gyzyklanýan soň mejburi ýagdaýda şu türkçedäki dernek diýen sözü biz ulanmaly bolýar. Türkmençe bilen bile, Türkmençe adymyň jemgyýetçilik guramasy. Bu şertlerde, ýagny haýsy şertlerde
tarihi hakikatlara şayat bolan vatandaşlaryň aýdýan şertlerine, bu şertleri siziň dikkatyňyza ýeken sanap geçer, düşünürür. Şuň bu İstanbul'da açılan täze dernek, yani cemiyetçilik kuramasy bu şertlerde kime näde hyzmat eder? Halkara guramalar kimleriň arkasında? O taýda harp ýalňyşy gidipdir. Vatandaşlardan seslenmeleri ve ondan soňra özara soraw jogaplary dikkatyňyza ýetirip mehriban olanlar. İlki bilen tema geçmeden owal vatandaşlarymyzdan maglumatlar bar. Şo vatandaşlarymyzdan seslenmeleri, salamlary, duýgudaşlyklary dikkatyňyza ýetirin. Risk sazol ömrüň uzak bolsun. Salamu aleykum döwlet daga diye salam, risk ömrüň uzak bolsun. Eger mümkin bolsa seni eger efire gatnaşmaga wagtyň mümkinçiligiň bar bolsa, risk men seni ikinji efire alsam näme bolar? 1 sagat soňky. Indi 1 sagatym däl, ýarym sagat ýaly wagtymyz galypdyr da şoň üçin. Eger mümkin bolsa risk. Teknik täwirlikler, bökdönşükler ýakamyz goýberenok, şoň üçin ýitirdik, köp wagt ýitirdik. Salamu aleykum medeniýet halkym. Başyňyz dik bolsun, paraxorlara ýol bermäň diye. Risk ömrüň uzak bolsun, risk sagja bol. Assalamu aleykum gadyrdan illeşler, dowa dilerleriňiz, awadatlaryňyz kabul bolsun, döwlet işiň ileri aşnajan diýen garaja bolan sakallaşym sagja bol, ömrüň uzak bolsun. Garaja bolan men berdi diye risk sagja bol. Sen berdiňi bilýän, ömrüň uzak bolsun. Sen berdi ýanymyzda, her ýerde. Telefonda bir maglumat bardy. Şol maglumatlarym häzir siziň dikkatyňyza ýetirip, ondan tema geçsem diýip nesip bolsa planlayan mehriban doganlar. Bilişiňiz ýaly biz gepleşiklerimizi öňünden ýegöni aýlymlarymyzy öňünden bildirşe diýär. Şoň üçin şo taýyk köp sanly seslenmeler, komentaryalar gelýär. Olary siz güçden elekden geçirýär. Sebäbi hapa paýş sözler bolar ruhy taýdan keselle adamlaryň öz egosyny kanaatlandyrmak üçin özüni orhundan bäri hasaplajak bolup şol pohuna çarşap, şo pohunam uly ile görkezjek boluşuny zadyny biz getiremizok, ekranlara beremizok, vatandaşlara yetiremizok. Şoň üçin şol hapalan, hupolon, dirde bilen arasyndan ýalpyrlap duran käbir tesvirleri, komentaryaları dikkatyňyza ýetirmek isleýän mehriban doganlar şu tema bilen baglanşykly. Ramazan Juma diýen bir tomoşaçymyz ölüni öldürmän kepen biçene ölmedik adamy pida ettirip onun girdeci etmeň peşindeler. Ýagny şoň külkülüne düşdiler diye girdeci elle etmek üçin ýene mankurtlaşan ne eşek ne de at ikisinin arasında gatır sürüsünden bolan belli bir topok gerek bu derneği guranlara diye. Karacaoğlanım has ondan ýöň ýazypdyr. Komentariýa bildirişiň aşagyna. Bu edilýän absurdlarda iň gowy soraw kimiň bähidini? Mankurt süre garanklyk, emma baştan belli jogaby. Bu ýagdaýda mankurt süre garanklyk, tümlük ýaly görünýär diýe ýöne aslynda baştan belli jogaby diýe. Häli ýene täze oýunlar oýnalsa hiç gen galmaga gerek ýok.
işin rowaç Allah ýaryň türkmenim diye sadece ol Ramazan Cuma da on aýdanlaryny gorlap, hay berekella garajoglan sakkallaş eliňe, diliňe sağlyk diýipdir. Ni mehriban doganlar, ýuwaş-ýuwaş tema geçeliň. Hawa Türkiýede täze dernek açyldy diýilýär. Hawa Türkiýede täze dernek açyldy. Hawa açylany bilen halka peýdasy bolarmy? Bolmaz. Halka peýdasy boljak bolsa, şu wada çenni edilen synanşyklar bardy mehriban doganlar. Ana şol synanşyklary ýatlalyň. Birinji synanşyk 2016-njy we 2017-nji ýyllarda edilen synanşyk 2017-nji ýylyň ýalňyşmaýan bolsam ikinji ýarymynda şol Türkiýedäki studentliň siýasat bilen aktivistlik hereketleri bilen zat bilen hiç zat bilen işi ýok. Bu student görgüller şol enatasynyň pulunu aly bilen ok, iwaly oka bilen ok, günüňeri bilen ok, öz zekini bilen, gujur gaýraty bilen özüne ýol açýar, ýöne muňa päsgel berýärler bulara. Gara şolon dünýä garaýşy ösmesin, kämilleşmesin, şolar bilim almasyn, şolar gawat gelen gıywata, gürrüňe, gepe ananyp hawa keseki bähgitlere bulgurnak bolup gezip berýärler, bilimsiz bolsunlar diýip studentlere emeli ýagdaýda dürli päsgelçilikler döredilýär. Şol wagtyň önünde de bu universitetlerde başarjan okuýuply studentlere ya student boljak bolýan ýaşlara höwüslendiriji käbir programmalar, himayatlar, gollawlar, sponsorluklar we şoňa meňde statlar bar. Ýöne siz bir Türkmenistanyň studente ya Türkmenistanyň watandaşa okujak, bilim aljak diýen gujurly, gaýratly, başarjan birine kömek aljak bolsaňyz, şo ansat okaryaly, gow okaryaly, şonu gerek bolan şertler bilen üçin etjek bolsaňyz, guramaçylykly ýagdaýda hereket etseňiz gowy, ýagny bir guraman adymdan hereket edende, ýa bir guraman bilen hereket edende has oňoýly netije alýar we proseduralaryň derrok tamamlanýar. Şoň üçin şeýle niýet bilen bu student görüljükler, Türkmenistanyň studentler Osmaniýada, Türkiýanyň Osmaniýa şäheri adamlaryň ýanyndaky şo taýda biziň genç ýylyň bäri Türkiýedäki yerli türkmenliň, ýörükliň, türkmenliň dernekleri, jemgyýetçilik guramalary, şolaryň bileleşikleri, federasiýalary, konfederasiýalary bilen baglanşykly bütün media, metbuat, reklama, tanadyş, sosial media, internet işlerini alyp barýan biziň eginleşlerimiz, ýürekdeşlerimiz, dostlarymyz bulara kömek etdi, gollady. Şolaryň resmi ýagdaýda Türkmenistanyň studentler bolup şolar ýalyky bir jemgyýetçilik guramy, studentlere kömek edýän bir jemgyýetçilik guramy döretdiler. Ol guramanyň başlygy Ömrüzok Omarkuliýew diýip bir Türkmenistanyň student diýeni, ol studentim allap seni meclise çykyş etdirjek, Türkmenistanda seň üçin urlakan awry, eýle, beýle şey dip allap akitdiler. Soňra Ömrüzok getirim boldy. Birinji synanşyk şeýle boldy. İkinji synanşyk bu ýaşaklaň nemeti jemgyýeti bady. Näme ata watan gazalanma diýip bir jemgyýet dernek guruldy. O türkleň üstünden, yerli watandaşlaryň üstünden guruldy. Birinjiden tapawudy şol. Birinjide Türkmenistanyň watandaşlary esasy nemede? Öňde duran esasy kagaz ýüzünde adı geçýän şolar. İkincide ýöne bular mekerlik etdiler. Sapartylky bu zatlara ýokdy. Ondan ata watan gazalanma diýildi. Türkiýe watandaşlaryny ýöne sürdiler. Şolaryň arkasyndan bir zat etjek boldular. Zat etdiler, onda da bolmady.
Ýadyňyza düşýän bolsa, Bayram Allalyň, soň Atajan Kalandarow, soň Serdar, soň Baky we ýene-de adyny sanasaň sowawa, adyny agdasaň hem sowawa, bu ýsonjunyň begenjiniň ýanynda oglan gyzlama pek niyet bilen halal zähmet çekip şu dernek jemgyýet işini, şu ata-watan gyzylanmaň işlerini birazajyk bir hereket etdiler, ýerinden oýnatdylar. Bir ýany bir azatlyga, erkinliğe tolgunan, gowsundan, höweslenýän halky ýüreklendirdiler şey. Gaty uly ruhy gorlugy boldy şol ata-watan gyzylanma derneginiň jemgyýetiniň döredilmeginiň. Ondan soň bu döremedi, ýöremedi bu iş. Näme üçin ýöremedi? Dernegiň jemgyýetiň bu firma däl, mehruanda onu. Bu bir zavod, fabrik, ustahana zat däl. Bu öýde bir zat önlenip satyp girdije galanyny. Dernek diýmek, jemgyýet diýmek bu zatlar insanperwerlik kömegini edýän adamlaryň ýa bir maksada gönüňen, bir maksada ýetjek bolýan, bir işi etjek bolýan, käbir proýektler durmuşa geçirjek bolýan adamlaryň bililikde pul goýup, zat edip şular ýalyky döwlete degişli bolmaýan görnüşde iş etmek üçin açýan guramasy dernek. Şonuň üçin dernek diýilen zat öz-özünden ýören. Şol ata-watan gyzylanmadan soň biz Bayram Allaly bilen guruluşdyk, Baky bilen guruluşdyk. Beýleki ýaşlar umumyň şol işi durmuşa geçiren hakykatdan bir gollog berilse, kömek edilse, dağlary, daşlary ýaryp, büýütüp geçip her hili üstünlüğü gazanyp biljek oglan gyzlanmaz türkde bady, şolara aýtdy döwlet daga. Bir ýerden şolara ýalyk kömek, hemaýat bolsa, hawa biz inha taýýar tejribemiz hemme adamyz bar. Gelin şunu bilelikde edeliň zat diýdiler. Ýöne şeýle bir zat da ekranda onlar. Belki käbirleri şu wagt gaty görünmemek mümkindir. Bu döwlet baýan daşary ýurtda otuýur, bir topar siýasatçylary bilen diplomatiýaň wekilleri bilen global firmalar, korporasiýaň wekilleri zatlar bilen işleşip zat edip gatnaşyp ýörnäm üçin bizi gollamada zat etmedi diýe. Hemme zadyň bir wagty zady bar, ondan biz esasy bir iş etjek bolamyzda logika tarapyndan terdi. Şol işte logika barmy ýokmy? Biz näme üçin ol işin içine girmedik? Sebebi Türkiýede mümkin däl. Türkiýede oglama etdim, ýene-de bir ýere gaýdýan. Syýasada beýle-de dursun. Ýöne şu Türkmenistanyň watandaşlary bilen salam selim etmek üçin, ýöne oturup bir nahar ýemek üçin ýa-da şolara bir çörek, çapady zat paýlamak üçin, dügünçek paýlamak üçin şonu etseňem, syýasada hiç zada girmen, diňe şolara ýaly etseňem, etjek diýseňem, ýa etjek bolsaňam, etjek diýip jemgyýet ýa fond gurama bir zat gurjak bolsaň gurdurmaýar. Näme üçin? Sebebi Türkmenistandaky Berdimuhammedowylaryň haramhorluk rejimi bilen Türkiýedäki Erdoganyň haramhorluk rejimi bir ýoranyň aşagynda. Köp ýyllardan bäri, ençe ýyllardan bäri. Bular hiç wagt bir-birine satmaýar. Bular hiç wagt bir-biriniň gollugy, kömekli goýmaýar. Türkiýe Türkmenistanda gaty täsirli olan biznesler sebäpli, pullar sebäpli. Sebebi Türkmenistandaky rejimden peýdalanyp halky we ýurdu talaýandan ogurluk pullary, zatlary, hemme zatlary iň köp Türkiýede aklanýar. Türkiýede ýurulýar. Şolaryň günäleri. Şu haramzadalar gelip şu hökümetiň hemaýatyndaky hökümet bilen bile hereket edýän dini toparlaň, tarikatlaň
Cemaatlaň zatlaň mescitlerine, okuwlaryna sadaka beren bolýarlar. Şolar bilen bir iş eden bolýarlar. Ýuýan, aklayan haram galp uğurluk pullarynyň, halkyň ýurdun pullarynyň bir böleginden birazjyk olara beren bolýarlar, zat edýärler. Şeýdip, bular Türkiýe bilen götte çat bolup işleşip ýör. Olaň bilmeýän zatlaryny biz bilýär. Şoň üçin mümkin däl. Ýagny bu ýaşlary umytlandyranyň bilen olary sahna çykaryp, nyşanaň öňüne, topuň öňüne goýanyň bilen onuň arkasynda da durmalar, olar näme üçin ýöne bilip şolaň pida boljagyny, şolara zıyan ýetiriljeğini, şolaň oda çukura atyljagyny bilmem olary diňe öz reyting üçin sahna çykarsaň bolmaz. Eger biz şol reyting üçin şolady eden bolsak, şu wagt biziň kanallarymyz, reytinglerimiz 100 miňleň aňarsyndadyr. Ýöne etmedik bi näme üçin? Sebäbi bolmajaklar, logika ýok o taýda. Inni Türkiýedäki ondan soň Oğuz boyu diýip bir neme döredildi. Ýene dernek jemgyýet döredildi. Oňam başyna şu Arap ýurtlaryna işläp beren Gowşukkan lakamly Nuruşkany näme şoň Nury näme Nur Muhammed Anaýew. Şonu getirip goýdular. Olam öz kanalyna 5 sagada golay umumyň şu öz başyndan geçiren dernek jemgyýetçilik kurama bilen anlaşykly tejribelerini aýtdy. Berde wagt alyp onu gaýtalap oturmagy gerek ýok. Nuryň şol efirine teretden şo taýda hemme da öz-özünden belli, hemme da aýdylýar. Indi geleli bugünkü kurama. Bu hak, hukuk, dayanç diýilýän täze açylan jemgyýete geleli. Bu jemgyýet bilen baglanyşykly halkyň aýdan zatlary. Şolary netip bolsa, hawa, ýene bir watandaşymyz geldi. Ýuli Sezar, salamu alaykum döwlet ağa. Haýyrly günler, men Türkiş Balkanly diýe, hoş geldin gardaşym. Sapa getirdiň Ramazan Juma da geldi. Hemmeňiz hoş geldiňiz. Hawa sapa getirdiňiz, mekruhan doganlar. Inni Türkiýede şol açylan täze dernek, o dernek jemgyýetçilik kurama oňam başlygy Nursultan Tağanow diýip aýdylýar. Ýöne hakyky manada resmi dokumental resmi görnüşde şomy dälmi dogry biljekden resmi ýagdaýda bolman biler, näme üçin bolman biler. Nursultan Tağanow we oň töweregindäkiler şu wadeçenli Türkiýede provokasiýa bilen meşgul geldiler. Absurd rekordlaryna aýalyna täzelediler. Absurdy gow edip ösdürdiler. Halky güýmediler, halky taaladylar. Bilelikde men diňe Nursultan ne köýdi diýmek, şol şaýka. Halkara gurumalary alladylar. Indi käbirleri ýazýar. Bular diýe halkara guramalardan pul alar, halkara guramalardan eýder, beýder, fondlardan, zatlardan diýip ýazýar watandaşlar. Biljekkä o zatlary ýöne şeýle urdatlar. Bular şeýle de halkara guramalar alladylar. Bular halkara metbuada alladylar. Bular halkara mediýany alladylar. Köpçüliklüğün habar beriş serişdelerini bular alladylar. Bolmadyk zatlar bolly, edilmedik zatlar edildi diýip aýtdylar. Hiç kim urulmady, hiç zat bolmady, gan dökülmedi. Bu topar ýalanda aýtdylar. Hawa muň bir gaýtargysy bardyr. Allah jan näme taýaklap hemmekşiň öňünde kowalasynmy? Ya YouTube kanal açyp Allah Taala uliliň öňünde bular taýaklasynmy ýa TikTok kanal açyp taýaklasynmy? Siz bir hakykata düşünür ýani. Bir göz ýetiriň şoňa diýip etmeden ony. Ýöne käbir aşaratlar bar, bular dargadylar, etdiler. Bir-biriniň aýwan açdylar, zat etdiler, töhmet atdylar, hüjüm etdiler, garaz bolmazyn boldy bular. Inni
Şular ýalaky halkyň gözüniň öňünde şular ýalaky wejara bolanlar we bolmaga dowam edýänler. Adam ýalňyş bilýär, dogry. Da ýalňyş bilýär ýöne ýalňyş bir gezek bir näçe gezek bolýar, gaýtalanmak. Ýöne bir ýalňyş ýa-da düşnüksiz absurd bir ýagdaý ýöne gaýtalanyp dursa, ol bilgeçliğin we bilkatlaýyn edilýän bolýar. Inni bulan şu wagt içinde etjek olan işi, şu wagt içinde etjek olan işi şoňa beňzeýär. Tebii kanunlara garşy, logika garşy, ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna garşy bulan etjek bolýan zat şu. At bilen eşekden täze bir haywan neslini döretjek bolýarlar, ýani gatyr. Bular gatyrlary tebii ýagdaýa getirjek bolýarlar. Ýani bolmajak doga amin diýdirjek bolýarlar köpçüligi. Gatyr diýilýän zat tebii ýagdaýda bolanama at bilen eşeğin zor bilen onda da adamlar bet niyetli, bet pärli adamlar tebigatın kanunlaryna garşy at bilen eşegi çakıştırmagyndan ýa-da emeli döllenmeden emele gelýän da gatyr. Bular netjek bolýan zady şu. Bular bilen bile hereket edýän adamlaryň etjek bolýan işiniň manysy, formaty şundan ibaret. Eşegem del atam del. Yarım at, yarım eşek gatyr. Tebigatın kanunlaryna, logika, halallyga, edebi, terbiýe, etika hemme zada duruşy bilen garşy. Hawa inni ýazýaňyz soraýaňyz. Bu täze dernek bilen jemgyýetçilik gurama bilen halka ağırlajak bolýarlar, etjek bolýarlar, beýtjek bolýarlar. Gayrat edip döwletaga çyk, hakykaty düşünür. Biz sana ýazaly, aýdaly, material iýereli, şolary hawa halka ýetir nemet zat. Inni şeýle orda da mehrimanda onlar. Olar üçin ahlak, ähli umumy adamzat gymmatlyklary, etika, edep, terbiýe hiç zat bolup biler. Olar öz behbitleri üçin bu zatlary ulanyp baskylap bilerler. Gawat gelen adam bilen ýatyp durup bilerler. Hemme zada satyp bilerler. Bular üçin hiç ýeli dünýäde öz haram nefsinden başga bir gymmatlyk bir näme diýilýär? Kutsallyk ýa sivitoy orçasy zat bolman biler. Ýöne biz olara meňzesek bolmada. Ýa biz olaň ýalňyşyny gaýtalasak bolmada. Şoň üçin şu taýda käbir watandaşlardan men ötüş soraýan, siziň iýerýän käbir suratlaryňyz, videolaryňyz, maglumatlaryňyz, özara chatlarda ýazylan zatlar, onuň planyny eden wagty düşüren suraty, videosy, ýa şoňa meňdeş zatlar men hal köpçüligini ýetirip biljekkä bular ýazatlary. Men ýetirip biljekkä. Başka adamyňa ýetirmegini islenmek, başka birine ýetirin, başka birine berin, şol berdim diýmek sebebi şeýle urda atma. Mehrimanda onu. Özün tenini satýan, özüni satýan. Tenini satýan, özüni satýan. Bu halkyň hiç zadyny satanok. Ýa döwletimiziň, watanymyzyň hiç zadyny satanok, özüni satýan. Her şey diýip bilersiň. Muny edýän halka satmazmy? Ýurduny, watanyny satmazmy? Gurrumsyz. Olar ýalaky adamlar gymmatlyklaryny baskylap bilýän, arkaýynçylyk bilen gawat gelen bilen ýatyp durup bilýän, adam arkaýynçylyk bilen adam satyp, adam allap, provokasiýalar öýjükdirmekler bilen gyzyklanýandan etmejek zady ýok. Men oňa neme demok, olaň ýüzüni ýumjak bolanmak. Ýöne ahlak tarapyny näme? Indi ahlak tarapyny näme käbirem şey diýip ýazýarda, inhadiýa döwletaga diýe baraýdylýa hemme zat diýe dörtlük, hemme zat diýe gowy ýoluna hawa
Diňe diýe şu dernege başlyk dip goýulýan ýa-da şo dernek jemgyýetçilik gurumy umumyň şu proýektiň öňüni çekýän, şu proýekti öňe çykaryp arkasynda durýan, şoň üstünden behwit öz behwitini ýa keseki behwitleri gözleýänler diýe şolaň diýe bir ahlak taýdan gowy bolmagy ähmiýetli däme bu liste diýe. Elbetde ähmiýetli. Bu biz başdan bäri aýdyp gelýär. Haramzadydan ýagşylada ýasap bolany. Arhiwe teredim Türkmenim kanalynyň arhiwinde. İlkinci ýaýlymlarda, ilkinci videolarda da bardyr. Näçe gedegem gaýtalanýanlar üstüne basyp, aşagyny çylyp gaýtalaýar. Haramzadydan ýagşylada ýasap bolany. Ine min köçe gurrundaky sada hiç sada okap ýazyp bilmeýän bir adam üçin düşnükli bolajak görnüşem şu. Tebii ýagdaýda ýarsa at, ýarsa eşek bolan bir canlar, haýwan dünýä inanok. Tebigat bolar ýalaky ýalňyşanok. Adam çiğsi dömen adam ýaly ýalňyş. Tebigat ýalňyşanok. Bolan hemmesi ýalňyşdan bolan ýalňyş bolan hemmesi edýän zatlary ýalňyş, özleri ýalňyş, öz tebigatlary ýalňyş. O bir adam hakykatdanam halka peýdaly boljak bolýan bolsa, halka kömek etjek bolýan bolsa, halka kömek edýän bolsa, hemme zatdan öňürdi. Ine siz bir alma ağacyny ekdiňiz. Ýöne bu alma ağacy erkek çykdy, hiç ýeli alma beren ok, hasyl beren ok. Ya haýsam bolsa bir hasyl üçin eken zadyňyz hasyl bermedi. Siz näme dersiňiz? Şo zady aýrarsyňyz, hasyl berjek bir zat goýarsyňyz. Inni edil şular ýalaky. Biz bu işi etjek, eder halka kömek etjek zat diýenden özleri şular ýaly. Bereketsiz, namussuz, yalançy, kezzap, görüp, şyltakçy, taşşatçy, adam satýan, oýnatky. Näme diýseňiz diýin, hemme kriteriýalara gawat gelýär bular. Onuň inni käbir media serişdeleri Azatlyk radiosynyň içinde, ýöne Azatlyk radiosynyň bir videosyny gördüm. Aramyzda galsyn diýen bir watandaşymyzyň kanaly we TikTokda şo taýda taýýarlanan bir video maňa ýerdiler. Gördüm. Ýowşan Anna Urban şo taýda Nur Işkany gepledi. Şo ýanky Oğuzboy dernegiň başlygy bolan ýönkü aktrislaryň başlygy. Onuň sizin diye aýdýan zatlaryň, aýne bizden on etdik zat diýä onuň. Sizin aýdýan zatlaryňyz diýä durmuşy hakykatlar bilen, hakyky faktlar bilen Türkmenistanyňky umumyň durmuşdaky Türkmenistanlylar bilen baglanşykly hakyky faktlara, ýagdaýlara hiç ýyl gawat gelen ok diýip aýdýar şoň ýüzüne. Şunu aýdýar. Inni Azatlyk radiosyň bulan yalan propagandalaryny hinidem ýaýratyp ýör. Diňe öň ýaýratdy da häzir bular imana gelmi ýok. Bular hinidem edýär ýöne şolaryň arasyndan ýokşan Anna Urban şolar ýaly bir video edipdir. Bu videoň men taryhyny da bilemok, belki öň etdi, soň etdi bilemok. Ýöne şolar ýaly aýdylýan bir zat bar. Inni bulardan gahrman ýasajak bolýan. Bulardan ýagşylada ýasajak bolýan. Bulardan hydrata, bir halka watandaşa kömek edýän, kömek edip biläjek adam ýa-da adamlar, toparlar ýasajak bolýanlar. Bularda hiç ýyly neme ýokmy? Bolýar, bularda bu oýnatkalarda hiç ýyly adamdan nam nişan ýok diýerler. Bu halkara guramalar bilen işleşip görenler. Bu halkara ýagdaýlara, standartlara, zatlara düşünýän adamlar. Baraýdyly sizde wyjdan ýok ekeni.
Bolýa, wajdan meselesine girmäli. Edýän zatlaryňyz özüňiz alyp barşyňyz o wajdan ile baglanşyk gelýär. Kelläňiz işçän okmy? Men şunu sorajak, başga iş diýjek. Özüňizi maskara edýäňiz. Hawa, siz bol adamlary belli bir möhletde, belli bir proýektlerin çäginde oýnap bilersiňiz. Bulaň üstü bilen halky güýmäp bilersiňiz. Halka allap bilersiňiz. Käbir watandaşlar halky diýemden ne käbir watandaşlar da bagyslan halky da käbir watandaşlary ya bir köpçüligi ya bir topary ya bir näçe nämäni watandaşa allygyny diýeli. Hawa propaganda onlukluğumuz bilen käbir adamdan kellesini däherlediňiz, aňyny ütgetdiňiz, pikirini ütgetdiňiz, köçä çykardyňyz, bolýa. Protesta çykardyňyz, zat etdiňiz. Şu wagt içenni siz İstanbul'da ýadyňyza düşýän olsa 19-njy iýulda köçä çykan konsulxananyň öňünde biz protest etjek zat diýen watandaşlaryň arkasynda siz durmadyňyz. Siz çykarmadyňyz. Indi şu wagt etmedik zadyňyzy häzir bugünkü günne has erwetleşen, agyrlaşan şertlerde onda da nähili? Türkmenistanyňky Berdimuhammedowyň haram çüýrük tohumynyň hamala humanitar kömek, insanperwerlik kömek diýip uçor, wagon, maşin getirýän neşe maddalar diýjekmi? Altınları diýjekmi? Pullary diýjekmi? Näme diýseň diýe şo taýdan daşalýar. Şolar ýaly ummasy edilýän kontrabanda. Şu zatlary häzir Türkiýanyň hökümeti bilen bilelikde edip duran onlarça milyardlary oýnap berenler. Hawa inni iki däwr biz aktivist Türkmenistanyň diktatorluk rejimine garşy eýle beýle diýen adamlary gel şuňky özüne garşy guramaçylykly resmi onlarda resmi öňe ady bady kagazda resmi registrasiýasy da hiç tadı yok. Resmi ýagdaýa getirdirmi? Ha? Siz şoňa anan ýaňymy şu zadyň bolup biljeňine anan ýaňymy? Siň aklyňyza ýatýarmy şu zat? Ha? Logika sığýarmy şu zat? Haýsy logika sığdyrýaňyz? Ya da şeýle bolup biler. Belki biz döwürden ýyza galanlar. Ya inni etikan şertleri ütkenler. Inni belki cemiyetçilik gurama bolmaly, halkara guramalar bilen işleşmenin şertleri, kadalary ütken bolmaly mümkin. Belki biz döwürden ýyza galanlar. Belki biz bu zatlar bilýänler. Eger şeýle bolsa bagyslan, ýöne bizim bilýän, ýani bizim ata-babalarymyzdan bize miras galan edep terbiýe we ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň gorulmaly diýip Birleşen Milletler Guramasynyň jarnamasyna gol çeken ähli umumy adamzat gymmatlyklary bar. Şolara garşy we ters. Siz şolary şu adeçenni baskylap, dipgilap, satyp, ähgermeçilik edip üstüne saçyp syk geldiňiz. Absurd hereketlerine çykyşlaňyz bilen. Ýaňy bir aýaga alyp, ýaňy bir herekete geçen halky güýmäp, ünsüni bölüp, biri bilen söwgüşdirip, ünsüni sogup, höwesini alyp, köp ýaşlara satyp töwereňizdekileri şeýdip bu lokal ziýan berdiňiz. Indi gel bugünkü gün siz towap etdiňiz-de awa jemgyýetçilik guramasyny açyp, indi siz halka peýdal iş etjek bolýan. Kim anandyr diýýär? Ha? Hiç kimin ananam? Hiç kimin ananam? Öte oranınaki bir kısım olur, adam olaymaz. O bir kısımdan bara, intakser edin ne aylı oluyor. Birazcık pul gelip başlaya oluyor var, birini gemirýärler. Şu adı içinde sizin sosyal medyada birine hücum edişini, birinin ayvana açışını gördünüz de ondan beter oluyor. 100 milyon etse diyeyin, siz milyard deyin. Şolar ýaly bolýar. Weýran bolýarlar. Halkyň umydy bilen oýnamak. Halkyň
ıkbaly bilen, onu da adam ıkbaly bilen oynamak, adam ıkbalynyň üstünden pul ýazajak bolmak. Bu wara gaty aýylganç günä. Bu hani neme savaş suçlusu diýär, uruşda Putin'i ılan etdiler, söwüşde günäkär diýip, uruşdan günäkär diýip. Bu aslında şoňa misinde. Siz sebäbi çäresiz adamlaň ıkballaryndan pul ýasaýaňyz. Şu wada sen ne ýasadyňyz? Gowam bolly biznesiniz, gowam gitdi. Indi siz bu biznesinizi siz köp ýerler bilen düşünşip, köp ýerler bilen alalaşyp, dokumentalny resmi ýagdaýa getirdiňiz. Hana şu wada sen Türkiýede Türkmenistanlar şeýdilýär, beýdilýär, aktivistler urulýar. Hakykatdanam Türkiýede aktivistler urulup, gana boýalyp, şular ýalyky ilginç howp bolup duran bolsa Türkiýede. Size nädip ondan hemen açtırýarlar? Jemgyýeti açan günüňiz gelip şo taýda meňe tekizlek gidýär. Siziň öňkü aýdyan zatlaryňyza görä bolsa, häzir diýip bilersiňiz ýanymyzda bir nemeler, akloljular var, halkara guramalar var, eýle var, beýle, olar hiç tanymdy. Olar oýnatky. Hiç tanymdy. Ýöne, şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Dernek jemgyýet işinde. Türkmenistanyň Berdimuhammedowlar rejimini we Türkiýedäki Erdogan rejimini şu ikisinin bilelikde kontrabanda jenaýat edip Türkmenistany bilelikde talaýandan, Türkmenistany bilelikde jenaýat edýänden, Türkmenistanyň adam hukuklaryny bilelikde baskylaýandan ruhsatı bolman Türkiýede hiç kim jemgyýet dernek gurama açyp bilmez. Resmi görünüşde hereket edip bilmez. Bu jemgyýetçilik gurama diýmek bar. Bu gaty uly syýasy guramaçylyk diýmek bu. Jemgyýetçilik gurama üçin hökmany suratda bir ýerden bir sponsoruň bolmaly, onda da gowy sponsoruň bolmaly. Inni ýönekeje masallar bilen gidýär. İstanbulda in ardan niyen yerinde bir yeri adresse bir ofis ya bir zat kireyini tuttum. On kireyi var. Ummansız pul. Bu gedaýlar üçin var, bu öňe orman ýören aktrisler üçin gaty ummansız pul ol. Eger ummansız bolmadyk bolsa ata watan gazalanmada ýöredilerdi, oğuz boýam ýöredilerdi we başga da bir topar kömelek ýaly köpelip giderdi. Ýöne bolmanda. Indi kireyi wa, elektriği wa, suwy wa. Ondan soň bu dernek jemgyýetçilik gurama üçin belli bir agda sany gerek. Belli bir agda sanyň bolandan soň ol agdalan hökmany suratda saňa her aýlyk tölemeli agdalyk tölegini tölemeli. Bulan agdalyk tölegini töläbiljek artykmaç pul barmy? Bar aýdaly bar ekeni. Oň bilenem ýörenok iş. O agdalyk pul oň bilenem ýörenok. Ummansız pul gerek. Siziň aýdyan agdyňyz doldurup aýdyan zatlaryňyz bar. Vatandaşlar şu kömek etjek, onu kömek etjek, bunu kömek etjek. Amerikan täze naçyp oturmagy gerek ýok. Dernek işi dernekçilikden onu bilinýär ýöne bar aýdaly. Şeýle de bolup biler. Senarya, plan, proyekt, gowy. Gowy. Ýöne häzirini şeýle mysalarynda avatar, suwuň ýoly. Şeýlemi? Ine şu wagt iň gowy köp seredilýän, köp girdeji getiren neme? Kino film. Şular oýnadyň şo kino filmde. Adamlar seredermi şo kino filmde? Şolar ýalyky. Şoň üçin inni men şoňa ananam, watandaşlara munanan okşuňa. Halkara guramalar, ýa şoňa meňdeşler bilmeýän tanaman bul adamlara kömek edýär, ine wagty gelende görerler. Bulan hiç tat başaryp bilmeýändigini. Bulan
bir-birine satýanyny, bir-birine arlaýanyny, gawat gelen bilen bir ýorgunyň aşagyna girýändigini wagt gelende görür diýenler bar. Min özüme şolar bilip edýär, bilgeçliginden diýen. Näme üçin? Sebäbi olary bir gezek urunup taşlanmaga adam gerek. Nury näme üçin ýökelep ber? Nury näme üçin kynýagdaýda? Nury daşary urda çykanda nähili sözler berildi Nura? Nämeler diýildi, nähili wadalar berildi? Şo berilen wadalar %5% edildimi? Men edilen röýdüm. O Nuri näme diýdi? Men hiç biri bilen baglaşyp bilýär, özi başyma diýdi. Näme üçin? Nuryny şunu okudy. Şu netije getiren sebäpler, ýagdaýlar, oýunlar, sokulşyklar näme bolup biler watandaşlar? Ha? Şu sokulşyklaryň oýunyň şu täze açylan dernekde, jemgyýetçilik guramada bolmajagyny kim garanti berip biler? Şeýle adamlar garanti berip biler. Şu wada üçin halka allamadyk. Provokasiyalara, provokatorluk işlerden gatnaşmadyk. Şu tarapda durmadyk, hemişe hakykatyň tarapynda bolan, hemişe halal gazanjyň däkmediň halallygyň tarapynda, halkyň bähbidiniň tarapynda bolanlar garanti berip bilýär. Şu wada üçin adam satandan, adam ykballarynyň üstünden pul ýasaýandan garantiýa kepillik beriljek temada däl bu. Inni şeýle de bar ýagdaý. Jemgyýetçilik guramalaryny näle edip bulanyp bolýar. Türkmenistanyň bu watandaşlary häzir öwrenip bilatlar. Ýöne şu wagt içinde mundan onlarça ýyl öň praktike edilli iş ýüzünde görülýär, näme edilýär. O wagtlar gaty köp pullar berilýärdi. Sowet Soýuzyny ýykmak üçin, Sowet Soýuzy ýykylandan soň öz ideologiýalaryny kabul etdirmek üçin. Heniden ba, meselem 90-njy ýyllaryň başlaryna şeýle nemeler bardy. Görýän universitetde, okanynda, işläninde, iş ýerinde zatda görýän aýbyryny ahlak taýdan gutoran biri diýip seredýän belli özüni alyp barşyndan, forsap duruşundan, kirinden, onsundan, hemme zatyndan belli gutoranlygy şoň gawat gelen bilen ýatyp durup görün. Bir seredýän bolan hijab örtünüp, oranyp dini eşik giýýär. Dini eşik giýip gezip. Onuň soraýan da bu näme bolýar? Bu näme birden jynyrdymy näme boldy? Birden towa gelýärmi? Zat ýok, dowam edýär ýene şol işini. Ýöne daş keşfi neme? Şo dinarlar ýaly, şo manaşkalar ýaly oralan hijab eýle beýle zat giýilen. Ýüzi açyk inni galan zatlar giýilen. Özüňiz bilýäňiz, türkde şey diýerler. Ondan soraýarlar mundan. Ondan soň men özüm parak gördüm. O hakykatdan hem şeýlemi, meselem diýdim bizim watandaşlarymyz bar. Şular ýaly eger hakykatdan hem sponsorlar şular ýaly dini siyasat alyp barýan toparlan, zatlan reklamasy üçin şular ýaly o kelle oranyşy zady eşikler başgaça, o adaty görýän watandaşynyň geýän eşikler ýalylar. Bu belli bir dini propagandany, ideologiýaň nemesi, nişanasy bolan nemeler. Eşikler zatlar geýýärler. We şolar geýip halkyň arasyna gelen üçin şolara pul berýärler. Aýlyk. Adam däl. Ina şolar ýaly nemeler bar. Bu dini temada mundaşyndan türlü ýanky ýaly dernek, jemgyýetçilik guramalaryny öz bähbitleri, öz proýektleri üçin ulanýarlar. Gazagystanda da bar, Kyrgyzstanda köp häzirim owalam şeýle boldy. Ukrainada şolaň üstünden agdarşyklar edildi. Kyrgyzstanda da şolaň üstünden agdarşyklar edildi. Gürjistanda şolaň üstünden agdarşyklar edildi. Döwlete degişli bolmayan gurama diýilýär. NGO. Döwlete degişli bolmayan gurama terjimesi. Şol guramalaryň üstünden. Bu gaty köýle birine.
Bu şu George Soros şoň esasy bilmesi. Şol işin gowy spekulian propagandaçy, şol işin gowy hemaýet edýän we etdirýän taýýarlaýan şol. Belarusiýadaky protestler, zatlar etdiler. Ýöne näme boldy? Belarusiýada da edil bizdäki ýaly halkyň iň aşaky gatlarynyň wekillerinden gahraman ýatajak bolurlar. Şoň üçin revolýusiýa taryhy ögürjük, agdarjyk başa barmady. Mehriman dogany. Inni bir adamyň profiline seredinde bir jemgyýetçilik gurama başlyk boljak bolsaň ýa-da bir topara diýeli, hiç ýerde resmi registrasiýaň hiç tadyň ýok bolýar. Sen öz başyna bir aktivistler bir zat diýdiň, ay neme totuşlary orayan, gurbakalaryň haklaryny gorayan bir neme gurduň da. Türkiýede wa Kanarya severler derleňi näme ýa weltepitçiler näme diýär. Şolar ýaly. Aýdaly bir hawa gurama gurduň. Şol guramaň dokumentleri, statusynyň üstünden käbir zatlar edip bolýar. Pul berilýär. Ummasız pul berilýär. Ýöne ol ummasız pulun esasy nemesini ýaglaja ýerini, gaýmaklaja ýerini alýanlar başgalary. Bu bir garna as, bir garna dok, nirde bir ýeňiliklen çwagawat delen bilen ýoruny aşağı giyip çıkıp görün köçe küntüleri, köçe jelepleri, aktrisler, şular bular oýnatdylar. Bulara da uzundan birazjyk berýärler bolly gitdi. Projekt gutorya Ýewropa gidilýär, statusy ýüz tutulýar, halkara gorawy ýüz tutulýar bolly. Adamlaryň ýadynyň çykyp gidýär, dip giredýärler. Inni Julius Caesar komentaryalar ýüşgitdir. Häzir komentaryalara berip soňundan dowam etjek mehriman doganlar. Komentaryalara häzir komentaryalara geçýär. Nemenem soğuducuyla açayım. Häzir mehriman doganlar. Komentaryalara geçýär. Soğuducuyla açýar. Näme diýe? Julius Caesar. Wagt bu dernegi Dursultan Tağanowa diýilýän bir aktivist mi ýa başga bir ýollan ýöreýän adammy şolaşdy diýe. Ol açan nädir? Açanlar başga, ýöne şonu figurantka vitrinne neme diýerler de ulanýarlar. Sebäbi bu işlerde ulanılacak adam pida jertva rolunda bolmaly, obrazında bolmaly. Öňürde bular jertvany, pidany ýasadylar, onam reklamy etdiler. Innem awa ulanyp başladylar. Hani Julius Caesar'da başka nemeler var. Göreli. Dusyanyň nähili adamdygyny menden sonra döwürdi. Sonra ne ayladım. Göreneşten olsan, yakından nemen bolan olsa. Awa. Köpek gidipdir. Risk tögle dağa diye. Dusya dernek açıp, dernek üçün
ofis aldy. Inni ofisi jelep bana ögürjek bolupýar. Bäh, ýoldan çykanyň soňy palmyň alkaşyň soňy morla diýilýär diýe. Bäh. Aw bolja bolandan soň hiç ili garaýdy geçmän soň morla bolýar bizimkiler dogurşal. Bu nakıl tüs dusýa laýyk gelýär. Muňam soňy diýe morlaçylyga ýazdy diýe. Bäh. Garajoglan türkmen. Rejim bilen alalaşyk belki öňden planlanan wezipe maksat üçin bağlanýan alalaşyk. Vesselam. Her zadyň öz wagty diýe. Indi şeýle bir zat bana mehriban doganlar. Indi halky oýnajak bolýan. Ýurdy talajak bolýan. Ýagny Berdimuhammedowlara aýyrsaňyz, bu Berdimuhammedowlardan peýdalanýan häzirki diktatura sistemasyny aýyrsaňyz, biz size has gowy hyzmat ederiz. Biz size Türkmenistanyň halkyny has gowy ulanyrys diýip wada berýänler. Aýna onuň eşip özüne teres. Käbir zatlary, käbir zatlaryň hakykatdan bolmagy üçin ýönekeje şertler gerek. Meselen, bir watandaşyň öňbaşçy bolmagy üçin hemme zatdan öňürtü özüne oňarmagy gerek. Ondan daşary bu watandaş ahlak taýdan gowy bolmaly. Hemme zatdan öňürtü bir watandaşa bir wezipe tapşyrylyp berilen wagty şonu edip biljek derejede bolmaly. Ondan daşarynyň ukuyply bolmaly. Indi bir adam haýsam bolsa bir dille, ýekeje dille jemgyýetçilik işi, siýasat, aktivistlik bilen meşgullanýan biri iň bolmanda ýekeje dili gürlänne gramatly ýazmak beýlede dursun. Ol harp ýalňyşda ýazmak olar ýalyk şertim ýok, toba. O şertden geçtim. Ýöne şeýle köçe gurrun derejesinde. Şolar ýalyk pes derejede bolsa da bir dili arasa gürläp bilmeýärmi bir adam? Haýsam bolsa bir dili. He? Orsçamy? Türkmençemi? İnglisçemi? Özbekçemi? Parsçamy? Peştunçamy? Haýsy dil bir dille adamlar arasa gepläp bilýändir bolýar. Gepläp bilen o. Onu bu näme meňze? Bu häki şol Ramazan Juman ýazan kommentariýasyndan kiýaly. Yarım eşek, yarım ata meňze. Şoň üçin belli bir dille geplemäge ukuýugy ýok. Kellen ukuýugy, kellen guruluşy, ýasalşy, organizmiň, bedeniň ýasalşy, guruluşy tebigatyň kada kanunlaryna gawat gelen ok, şoň talamyny kanagatlandyryp bilen ok. Bir dille gow gürläp bilen ok. Şo gürläp bilmeýäniň sebäbi ýanky tebigi päsgelçilikler, tebigi nowsanlyklar bolup bilermi? Diýip ýa biri. Inni näme internetime doňýala? Ramazan Juma. Näme diýip?
täze açylan jemgyçilik gurumy da toz bilen dumandan başga zat çykaryp bilen oklar. Yalan bilen absurdun bar yerine diňe küntüçülük, ogurluk, awtoritar rejime gulluk etmek bar diýe. Dowam edýäs. Garajoglan biznes diye. Ýully Sezar Garajoglan türkmen dogry aýdýaňyz diye. Ýully Sezar dowam edýär. Türsultan bilen täzegül saza kowna täze biznese başlady. Dusya dernege adam çağırıp hapa ýollardan hemem kezzapçylyk ýollardan gazanç etmäge başlady. Muňa resmi ýatym tutum ýoly diýse bolar diýe. Ramazan Juma bul dernegiň etjek işi lewap bilen daşoguzdan ukro petrushka çöpläp balkana äkidýänler ýaly diňe söwda satymy ýyzynda bolar diýe. Ukro petrushka. Oňar. Ýully Sezar ýoldan çykan adamyň düzelenini kim gördü? Diýip skopkaň içinde de akyllaryň sözi ýaly ýalypdyr. Şol inha şu sözi aýdan öz çoňur felsefesinden peýdalanyp şu sözi ýazan şu skopkaň içindäki ady familiýasy olan diýen ýaly görnüşdi. Ýully Sezar efirlerde hamala halka kömek edýän medeniýetli aktivist bolup görnüp, efirden soňam ara geçip ýatym tutum edýän adama halk ynanmaz. Dernek gurup owadan gürläp halky ağırlap bilmersiňiz diýe. Ýa. Bu şu öz aralaryndan biri bolmaly. Ramazan Juma görürsiňiz bu dernege de diňe durmuşy bozulan äärden aýrylar küntüler toparlar bar. Bu işler de käbir halkara gurumalaryň çanyna et 50 gram diýe. Halk hazina. Ramazan Juma gurumanyň etip biläjek işi diňe küntüler toplap agyzy eteyetmedik käbir şahsyslaryň çanyna 50 gram et taşlap bermekden başga işe yaramazlar diýe. Putin şonu öňünden bilýän ýaly ýüzüne ýapyp otýar. Ýully Sezar nedip bolsa hak hukuga dayanç gurumasy ýoldan çykanlaryň gıйbat edýän gurumasy bolmaly.
Galaksi can geldi. Hoş geldin. Artan canım. Yuli Sezar. Ömrüňi saglyk halk üçin edýän aladalaryňyza sag bolun döwlet daňy. Sag bol senem hakykatlar paýlaşýan, öz gözüň bilen görüp şaýat bolan saatlaryny halka ýetirýän, aslynda seni mecbur edýänem ýok. Ýöne sen içiňdäki wyjdanyň sesini diňläp, şol ýalyky göreneşden zatlaryny, durmuşdaky tejribelerini edil risk ýaly gözüň bilen görüp, gulaň bilen eşitip, eliň bilen elläp edinen tejribelerini, faktlaryny halka ýetirýän ömrüňde bolsa o. Ares salam, taýjy salam Arsanjan. Yuli Sezar. Türkmençilikde bir ýörgünli söz bar. Günnüz mollo, gize ýollo. Beh. Tüs şollyğa derneň başlygyna degişli diýe. Günnüz mollo, gize ýollo. Beh. Türkmenime aýlanýar sözler bar. Gümpülletýän. Ramazan juma olar ýaly adamlara üstünne imany tutup aşağından kenar goýberýänlere aýdylýar. Beh. Ares dusy pulu nerden tapýar bol dernege diye. Pul tapmak kynlar. Käbir zatlar kabul edenden soň derneň ady näme? Hak, hukuk daýanç diye. Häzir Nirde düşün? Türkiye.go.tr diýilen bir saýpa bar. Şo taýpy girip görseňiz, resmi registrasiýany size görkezýärler. Şo taýdan islenlik dernegiňiziň, jemgyýetiňiziň maglumatlaryny görüp bilýäňiz. Derneň ady Hak Hukuka Dayanç Dernegi. Bellige alınan sany 34-279-197. Derneň gysgaldylan görnüşdäki ady HHD. Şu wagtky ýagdaýy işleýär. Görnüşi diye dernek yani cemiyetçilik kurumu diye. Şeyle Ares Türkiye'nin devlet nemesinde saytında var. Karacaoğlan Türkmen saýlawlarda Türkiýede hökümet çalışsa olam ansat bolmaz. Türkmenstanlaryň ýagdaýyna nähili täsir eder? Garaýşyň sakgallaş diýe. Türkiýede ansat düýpli öwürşük özgörşük bolmaz. Sebäbi
bir ýurtda düýpli özgörçlük ýa öwürlük boljak bolsa, şoň belli alamatlary bolýar. Şol alamatlara göre tarihi wakalar, tarihin akymy uğru ütgeýär. Türkiýede edil häzir şol zat ýok. Türkiýede intäk halk Türkiýanyň aňly düşünjeli gatlagy hakykata ösüşe, sivilizasiýa, medeniýete, erkinlige umtylýan gatlagy Türkiýanyň intäk durmuşy hakykatlara nimedäl ýakynlan. Olar 60, 70 hatta 80%, 180 arzu hyýal bilen meşgullar. Sen bir iş etjek bolsaň, onda da bir halkyň, ýurduň, döwletiň ukwalyny, taryhyň uğruny, akymyny ütgetjek bolsaň, sen arzu hyýalyň prosentini, mukdaryny 2 bilen 3%-den ýokary çykarmaly. 2 bilen 3%-den üstüne çyksa, 5%-den bolsa gaty bolýar ýanlar bilýär wagty gelende. Möhüm pursatlarda, allym berdimli pursatlarda. Şoň üçin siyasi işlerde, halkyň ukwaly bilen baglanşykly, adam ukwallary bilen baglanşykly işlerde hemme zatdan öňürde logika bolmaly. Bolmasa bolamaz. Türkiýede hökümet çalışaýanda da Türkmenistandaky diktatura öz onlarca milyardlyk dollar aýlap edýän işleri, jenaýatlary, kontrabandasy dowam eder. Şoň üçin berim gökden ýol ýatar, pul bilen täze gelenlere satyn alarlar. Täze hökümete gelen adamlar düýp götür başga adamlar da şu hökümetten zatdan peýdalanan adamlar terediň haýsy tarapy agyr bolsa şo tarapy böküp binýän adamlar köpsi. Şoň üçin olar hakykaty intäk aýdýana hakykaty teljer öýlenoklar. Hakykaty bir aýdyşmaly 130 aňyry iste şeýle bir utjamy diýsen hakykaty müzde aňyry iste 40-na ýa düşünler. Ýöne şeýle alanda %20-30 hakykata seljermek derejesi bilen. Ondan olar ýaly adamlardan sen taryhy öwürlüşige ulokan yeňişe garaşyp bilmeýär. Olaň häzir Türkiýanyň nemesindäki oppozisiýasyna kılan köpüsiniň maksady häkimiýeti ele geçirmek. Ýöne häkimiýeti ele geçirenden soň sen düýpli özgörçlük reform etmeli. Sen häkimiýeti ele geçirenden soň sen etmeli zadyň sen aň düşünje reformasyny durmuşa geçirmeli. Bulan özüne aň düşünje reformasy öwürlüşi, rewolýusiýasy bolmady wa özüne bolmaýan zady bular köpçülüge nädip etdirip bilin. Şoň üçin Galaksijan. Salamu aleykum döwlet watandaşlar. Häzir uly güýçlüň arasynda dünýäni paýlaşmak siýasaty oýnalýar. Şol güýçlürden üstün çykyp biljek bamy gurbanlygyny aýyrmak meseleňizi çözenok. Ine erkek gurrun diye. Gatı doğru. Galaksi. Beybe. Bulluya dernek dälýär. Kim gün watara, kim orsyede, kim gurbanlyğa garşy
şolun pikirini bilmek buloň diýe maksady diýe. Günwatar bu işleri finansiýerowy diýe, himayetkärligi diýe şolon şol halkyň düşünjesini öwrenmek üçin aň düşünjesini, içindäki syryny, garaýşyny, reaksiýasyny diýe. Ramazanjyma döwletaga bu kurama baranlaryň baryny salarly gelneje etmeli. Arif başlygynyň ady ýok bu şeýerde diýe. Ýok, başlygynyň adyny okudum. Men bilişime göre daşary ýurtlar Türkiýede jemgyýet dernek açyp bilenok. Yerli watandaş bolmaly. Başlyk yerli watandaş bolmaly. Başlygyň ornwatary ýöne neme bolup bilýär? Yabancı daşary ýurt pasportly biri bolup bilýär diýip bilýän men. Eger soň düzgün üýtgemedik bolsa Türkiýede. Bu ýerde ona pul berdiň emmeler diýip. Ares Türkiýede saýlawda dälle tarihte harby öwürçük köp boldy diýe. Atatürk döwrüni, Atatürk wagty hawa ýöne ondan öňe soň iş pyrryk Türkmenistanyň geljek okwaly dünýäniň üstünden agalyk etmek isleýän güýçleriň oýnajak oýnuny bar. Muňa diňe wagt şaýat boldy. Halkyň ünsüni bir nokada goýnupdurmak üçin şu aradaky propagandonlary, yalan propagandaçylary, kezzaplary, kazyorlary, paraşaçylary, aparativnikleň türsüni uyanları, şolon zakada oyuncu çıkış edýänleri, şolon hemmesini ortadan aýyrmaly. Halkyň ýüregini ulamadýaly. Ortada porsap görmedýaly. Ondan soň aýdyşyň ýaly galaksyjan herekete geçmeli. Öz propagandamyzy alyp barmaly. Julius Caesar Türkiýe Cumhuriyeti dernekler saytynda resmi ýagdaýda hak hukuga daýanç dernegi görkezülen bolsa onda dernek başlygy resmi esasda jelepçilige başlarga diýmekdir. Bravo işinde üstünlük dernek başkanı diýmek. Adnan Menderes bir misallaryň biri diýe. Men bu diýanyna goşulanmak Adnan Menderes'i revolýusioner Türkiýe we peýdaly iş eden bir hökümünde Adnan Menderes beýle kabul edilmek edil. Häzirki şu Erdoğançylar, şular ýaly fundamentalistler neme diýe? Adnan Menderes'i gowgary. Gaty jalay bolan ondan Menderes'in gaty we jalay bolan. O wada uçan guşlar eşenli. Men bärde diýär risk. Hawa. Arif gaty dogry aýtýarşdaýda.
biz temany ütgedýär. Şoň üçin häzir muny ýapyp inniki saýlaw bilen baglanşykly tema gelen tüýs şo taý üçin gürleşilmeli zatlar şolar. Şo taýda da garaşlarymyzy beýan eder. Türkmenistanyň ykbaly Türkmenistanyň halkyna bagly, halk köpçüligine bagly. Halk bar ýurt bar, halk ýok ýurt ýok, halk döredýär ýurdy. Döwleti halk emele getirýär. Ine gaty gowy şu ýerde şu temany ýapyp, şu ýaýlymy ýapyp, inniki ýaýlymy açýan, inniki ýaýlym saýlaw we Türkmenistanyň ykbaly näme etmeli, näme alyp çykmaly. Bu zatlary şoň üçin bu ýaýlymyz Mähriman doňlar birinji ýaýlymyz garaşylmadyk ýagdaýda bolýar. Köp sanly watandaşymyzyň istekleri boýunça gazalan gymmatly köp material berdiler, maglumat berdiler, surat, video, maglumat da şoň üçin olara biz halk bilen paýlaşyp bilemdik. Ýöne degişli ýerlere görkezýär. Reklama edilýän bir halka, dünýä, Türkmenistanyň halkynyň adyndan nusga ýaly edip görkezjek bolýan, vitrinine goýuljak bolýan bir oýnatgylar aslında kimler näme edip ýör, nähili bular. Inhaş bolan hakykatda edip ýören zatlary bolşy zat diýip şol videolaryny, suratlaryny, zatlaryny hem zatlaryny görkezmeli ýerlere görkezýär. Ýöne bagyşlan, aýplaşmaň men bu ýerden halk köpçüligini ýetirip biljekkä başga adamlar, başga aktivistler bilen baglanşyklan köp zat elmide geçdi ýöne onu paýlaşyp biljekkä biziň etikamyza gabat gelen o. Şoň üçin aýplaşman etip bolsa Türkmenistanyň Halk Respublikasy döredilenden soň kanun öňünde kim nämeden bolsa jogabyny berer. Häzirlikçe şunky efirimiz şundan ibaret. Türkiýede täze açylan dernek jemgyýet bilen baglanşykly gaty köp seslenme gelip goşdy. Bildirilýän seslenmelerin %97'si 97 göterme diýen ýaly negativ ýagdaýda. Olam näme diýe ilewelli agaşek ne eşek ne at Katardan nesilder ano Türkmenistan'la olar ýaly Katarlan jemgyýeti ýa Katarlan höküm sürýän, häkimlik edýän bir syýasy sistemasy ulgamy ýa-da batnaçylyk sistemasy proýekti durmuşa geçmesin. Biz şoňa garşy gaýrat edip göni ýaýlymy aç, biziň adymyzdan gürlü, bizem çykyş edeli ýagaly diýdiler. Şoň üçin şu göni ýaýlymy açdym Mähriman doňlar. Häzir Menderes Karabay Adalş görüşler asly meniň tarapdan dälliýe düşündim. Mähriman doňlar şu efir ştaýda jemleýär, tamamlaýar. Häzir mundan soň saýlaw Türkmenistana geçirilen saýlaw bilen baglanşykly efirimiz bar. Şu efirimi siziň dikkatyňize getirjek. O taýda has syýasy meseleler bar. Türkmenistanyň absurd rejiminiň samsyk sanlary, statistikalar bar. Öz öllerini, bir-birlerini arlap, öz aýdýan sanlaryna ters sanlar berýärler. Käbir halkara guramalar ýallaklap eden çykyşlarda atlar bar, olaryň dikkatyňy getirjek. Onda şu efir ştaýda ýapyp, Iranyň beýleki efir açýan. Aýrylma.